Dürli ara gatnaşyk sebäpli goňşy halklaryň dilleri de bir-birine täsir edipdir. Başga dillerden geçen sözlere alınma sözler diýilýär. Alınma sözler ene dilimede gelenne özleri dälle aňladýan zatlary we düşünjeler bilen gelýär. Hemde olar bir näçe topora bölüp bolýar. Birinji topor ol elbetde öýgoşlaryna degişli, bizim günlük ullanýan zatlamada degişli. Olaram haýsy? Meselem maşin, gazet, çäйnek, bedre, stol, mebelin hemme görnüşleri, divan, kresla, şkaf diýdi, şifonyer diýdi. Elbette bu sözlerin arasynda mesela fransuz dilinden gelen sözlerim var. Ýöne olar gün fransuz dilinden gelen ok, olar rus diliniň üstü bilen gelen türkmen diline. Hemde ikinji topora, ýagny tehnika bilen bagly sözler, olar kompýuter, telewizor, notebook, modem, megabyte we şuňalyk sözler. Ýöne men şu taýda ýagny men aýdýan dadym türkmen dili üçebnikde hemmesi bar şu leksika degişli temada. Ýöne men şu taýda sizin ünsüňizde näme çekjek bolýanna, şu sözler rus dilen gelse, olar rus sözi ýalak hereket eden ok. Olar türkmen diline gelenne, ýagny gepleşik türkmen diline olar eýýäm türkmen diliniň kady kanuny boýunça üýtgäp başlaýar. Ýagny ine meselem женский род tak sözler. Maşina, gazeta, apteka, şkola we şoňa meňde sözler, olar eýýäm a goşulmasy aýrylyp maşin, gazet, eptek, şkol ýalak diýip ullanylýar. Näme üçin? Sebäbi türkmen diline rod düşünjesi ýok. Türkmen diline wapşy женский rod diýilen ady ýok. Şonuň üçin bu a goşulmasy aýrylýar. Ýöne geň görsekde, meselem ruçka, yarmarka, ýagny maska, lampoçka ýaly sözler, olar şo durşuny ullanylýar. Hemde ýene-de meselem vidro ýa-da sement ýalak sözler türkmen diline gelip şu wagt öz ýerini tapıp, orny tapıp ullanylýar. Olar hem vidro diýip ullanylmaýar, olara bedre diýär. Näme üçin sebäbi vidro diýmek kıyın bolýar da, neudobno bolýar dile. Ýa-da meselem sement, C harpyny özüne düzümine bar sözler. Polisiýa, onuň sirkul olar C harpy S harp bilen yerine nimede çalışyp şey ullanylýar. Meselem polisiýa, sement zawody, ýagny sirkul diýilýär da. Inni şoňaly gyzykly zatlar bar da bizim dilimizde. Inni meniň size sowalym şeýle. Haýsy alınma rus sözleri siz bilýäňiz? Bilýän zatlaryňyzy ýazan kommentariýada. Hem ýa-da sag bolun, taňyr ýalkasyn. Sag many oturan.